Ay, qawmu atmayadaylan. Gelýän mene ma arasda hawa çykdym oturmana. Dünkü näetdigi? Size gaýtdyňyzla derrew? Haw. Düň gudaçlyk ellerle biz edem. Ejem şol oglandan görüşdiýip aýtdy. Haw ola. Oşaň ara şo tyrnagy dur ayak sesi bar etken. Göreýin any. Bir pıştıleken ola. Salam. Salam. Qowmy ýagdaýlar. Hawa. Duhuyun iyisin ay. Bu duhuyun iyisin o. Haladın mı? Şu duhuyunu var ha. Şu duhuyunu. İnsepmeyi de gayret et. Özüm täzesini alıp bereyin. Bolayıptır halamasın. Bay. Kuynuğun täze tıkılıp duraw. Birce Turayda yerimden birce. Ring çağar, no kuynuğ bir. Aylan ayda birce aylan. Aylan. Bu gayret et indi geymeyi de vapşe gelişmendir o. Özüm täzesini alıp bereyin. Bay. Saçşagadın ay. Saçşagadın, kudurca saçşagadın. Heminem halamadın mı? Yo, kim ettirdin saçını? Ya özün ettin mi? Özüm ettim. İndi gaýdy özün etme, özüm salon guruluşup bereyin, öyle özün etme. Vapşe gelişmendir. Gaýw, diňe men arada gurulaşyp oturmaýalla. Gel sen arada gurulaşaly. Hayt. Açkyň nerden aldın? Trend ýoly da qar etdim. Gaýdyp şol açkyň dakynmaýdy. Uy ha. Özüm täzesini alyp bereýin. Neme? Durayda. Bar gidäýdi. Açkyň moda söýle.